Dostumyň gyzyrjak bolşy. Ço gde ty? Daleko ýşo? Daway daway ýa tebýa ždu. Eee bu jagaz gowja zady. E zat görmediň billetmese. Muny. Orsmy näme bu? Orsça bilemokmy? Ýok bilemok muny. Bar özüň bilseň aýda diý. Eger sen näme bilmeseň onda men bar. Şo men bilenjämi aýtýan mekdepde öwrendim men. Bar onda aýt. Bolýa garaz siz şu taý myşat berme. Muny daha doňurjagyny öýdýän. Hawa-da şony aýtsana bolup oturşyň. Iki sözüň birini hem satyp bilmeýär. Hakykda. Hadi-de masgara bolup gaýdar. Men nädip oňarýan? A bolan oňaryn. Samsyk masgara. Priwet dewçka. Priwet. Ö, priwet. Aý, ýo, bu kermi näm? Düşünen aga bula. Iş zada. E, oňarmadyňmy? Madem oňarmajaňa pilbet diýem. Ana bar özüň bar. Saňa tarap barýan ýollaryň bary garaňky Gidip barýaň nirä dünýäme garaldy Nädip başdan sowmaly galym zordan Hey. Hey. Atla yzyna. Ço? Nätjä? Nätdimi? Oňardymy? Da, zato seretdi diýýäňmi? Hadi sen nädin? Malyş. Saňa tarap barýan ýollaryň.